Litwada obada kädileri. Ot şeýdip saklaýarlar. Daýhanyň ýagdaýy hemme ýerde aňsat däl. Ine şu öý eýesiniň 15-16 gektar ýeri bar. Däne ekýär. Bu nemäň Polşa ýakynrak ýer. Suwalkiýa diýýär. O ýeri biraz orta Litwankydan garybrak. 50, 60, 70 sentdir däne alýarlar. Ýöne hiç zada ýetenok. Owa. Gapdaldan işlemeseler bolanok. Däne ekýärler, arpa ekýärler, bugdaý, şundur, kartoşka. Ol indi ýöne çagasyz iki är-heleý, bir garry eneleri bar. Şolar bilen neme edýär, onda ullakan elpe-şelpelik ýok. Oglan ýigit bir 40-50 kilometr Kalwariýa diýip bir şäher bar. Ene şo taýda slesar bolup işleýär, uly maşyn bejerýär. Gyzam pekarnada işleýär. Aralygynda neme edýär. Bir 5 sanak sygyrlary bar eken. Ondan şu koronawirusdan soň Üç sanyny satmaga mejbur bolýarlar, sebäbi alyjy ýok. 25 sentnerden alýarlarmyşyn. Ýöne granisaň aňry ýanynda polýaklar. Olaň ýagdaýy gowy. O 45 sentden, ýewro sentden bir litr süýt alýarlar. Sebäbi bazary uly, 40 million dagy bazarlary bar. Soňam ýaňky NDS diýýär-de. Gatma deger diýip bir zatlary bar. Polşada şo dogry goýulan. Altymy bäşmi prosent iýmit nemesine. Bulaňkyda hemmejesine 23 mi, 22 mi prosent, 21 prosent şonalak. Ondan polýaklar Litwalylaň süýdünem şu taýdan alyp gidýärler köpüsini. Owa, olaň mallarynam satyn alýarlar. Şu wagt ne koronawirus wagty neme çöküpdir diýä. Oba hojalyk nemesi. Ýaňky bugdaýlarynam satyp bilmän öz ammarlarynda saklaýar. Ýagdaý şeýle. Türkmenistana un, bugdaý gerek bolsa, näme bu meseleleri şu taýdan çözüp bolýar. Şu wagt soň nähilek boljagyny bilemok. Ýöne şu wagt şuň içinde gezip ýörkäk soradyk, idedik. Bir zatlar boljak diýýär-de. Ine şeýle oba ýerine Gezmäle çykdyk. Hakyky nemäň iň gyrak ujundaky oba şu Litwaň. O Mariampol diýýär. O nemäň ady şo. Şoň bir Polşa ýakyn. Ýa 1 kilometr, 2 kilometr aňyrda Polşa. Suwalki diýýär. Ine, şonuň tebigatam şeýle. Ýöne daýhanyň ýagdaýy gaty kyn. Ine, şular ýalak ýerde-de. Indi Türkmenistanyň ýagdaýyny özüňiz göz öňüne getirip görüň. O 2,5, 3 gektardan, 5 gektardan potrat diýä, neme diýä, şonuň bilen hem adamlar ýaşamaly, maşgala ekmeli, eklemeli. Bu mümkin däl zat. Onam 30 ýyl şeýdip neme edilende Bu ýaňky ählumumy gedaýlyk diýen ýalak bir programma bolýar-da döwlet tarapyndan. Ine şolar ýalak bir neme bar.